ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون. وأي قوم من ثذن تبليغ için mozdo kirey istemiyor. Menin kireyim ve mozdum ve soğazım öldü berer. Ve men iman geçiren müminlerini yanımdan kovyan değildir. Elbette müminler özlerinin perverdigarına mulagat edecektirler. Velakin men sizi cahil o nadan kavm bilyar. ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم أفلا تذكرون. وأي قوم eğer men müminlerini yanımdan kovsam Hudaýyň gazabyndan we azabyndan meni kim saklar? Aya şahda fikretmeýänizmi? ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا الله أعلم بما في أنفسهم إني إذا لمن الظالمين. ومن sizlere aytmaýaryn ki meniň ýanymda Hudaýyň hazineleri bardyr diýip, we men gaýyby da bilmeýäryn, we men feriştedirin diýip de aytmaýaryn. We ol tor adamlary ki siz şolara hegaret bilen gözýärdiňiz, men şolara aytmaryn, Huda size hergez hayır bermez diýip. Allah tebarek we taala olaryň galbynda bar zady ýaxşy bilýändir. Tahqiq men şolara, ýani müminlere şol kefi aýdan suratymda men zalimlaryň jumlasinden bolarym. قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. Kafirler aýtdylar: "Ey Nuh, sen biz bilen dawa etdiň we dawany köp etdiň. Pes indi bize wa'de eden azabyny getir, eger sen dogruçy bolsaň." قال إنما يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين. Hazreti Nuh aleyhisselam kafirlerin azabyny getir diýen kepleriniň jogabyny aýdypdyr. Elbette azabı eger istese Hudaý getirer. We siz Hudaýyň etjek işinden ajaz edip bilýän däldirsiniz. ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم هو ربكم وإليه ترجعون. ومن nasihatim size peýda bermez. Eger men size nasihat bermek istesem de Allah tebarek ve taala sizi gumrah etmek istese. Allah tebarek ve taala sizin perwerdigaryňyzdyr. Oşondan ýaňa sizi ruju etdirler. أم يقولون افتراه قل إن افتريته فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون. Aya kafirler aýtýarlarmy? Nuh wahyi özünden çykaryp yalandan aýtýar diýip. Eger şöyle bolsa sen aýt. Eger men wahyi özümden çykaryp yalandan aýtýan bolsam, pes yalançylygyň günäsi maňa bolsun. We men siziň etýän günähleriňizden bidardyr. وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون. وحضرت Nuh'a vahy edildi ki indi sen kowmyňdan hiç kim hergiz iman getirmez. Meger şol olal iman getirenler, pes sen gam bolma olaryň etýän işlerine. واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. Ey Nuh, sen naw yasa, biziň hifazatymyzda bol.
we biziň hukmymyz bilen we zalimlaryň barasynda bize söz diýme, tähqiq olaryny gargadiler.